Indi şu misaly işläliň. Bu da bir kynrak misallaryň biri. Köp ýerde erginlerde bolsa siz şu misallar hem hasaplama başarmaly. 42%li 400 gram erginni taýýarlamak üçin 8% we 75%li doz erginniň näçe gramyny almaly? Indi näme etmeli? Şuňa soralar gelende. İlkinji nowatda şuday näme etmeli? Biz taýýarlamaly. Soňky erginimiz şoň suratyny çekelim. Bize nämen taýýarlamak buýurýar? 400 gram ergin we şoň 42% eren madda bolmaly. Doz diýeli. Garaz birinji erginimiziň massasy näçe bolmaly? Şuday belleýän 400 gram bolmaly. 400. Indi bizde iki sanagam gap bar. Birinji gap bar we ýene bir gap bar. Şu iki gapdan biz erginden biz şu ergini almaly. Indi näme diýäs şuýda? Bu birinji gapymyz, ikinji gapymyz. İlkinji nowatda biziň taýýarlamaly erginimiz, ýagny şu taýýarlamaly erginimiz 400 gram. Şonda näçe eren madda bar? Şonu hasaplaýar. O da 40 götürüm. 400'i 400'den 42 götürümini tapmaly. 400 köpürtmek 42%. Başkaça prosent aýrylsa şeýle bolýar. Kıysalsak onlar gidýär. 168 gram bolýar. Garaz şu taýda eren maddamyz näçe eken? 168 gram eren maddamyz eken. Indi men size ýene bir gaýtalaýan şeýle bir zat gözüňize getirin. İki san gap bar. Yani bulardan başka bir zat men çyzyp gorkaçadyr. İki san gap bar. Ýaňam gorkazym. Aýdal şuň 100 gram ergin bolsun şu. 100 gram ergin. Şonuň 10 gramy eren madda bolsun ýa-da duz bolsun 10 gramy. 100 gram umum ergin 10 gram duz. Soň ýene bir ergin bolsun şu taýda. Bu erginimizem aýdaly 60 gram ergin bolsun. Şunuň 5 gramy duz bolsun. 5 gramy duz bolsun. Deňdir biziň 3-nji gabymyza 2 goşulsun. Näçe gram duz bolar şu 3-nji gabymyzda? Ýagny muny 5 gram diýdik, muny da 10 gram diýdik. 10 bilen 5 goşsak, şu taýda biz 15 gram, ýagny 3-nji gram zadymyz 15 gram duz bolar. Ýagny şu 5 50 däldir 5 gram diýdigimiz şu. Ýagny başgaça, ýagny täzeden aýtalýan 100 gram erginimiz var, 10 gram şoň duz. 60 gram erginimiz var, 5 gram duz. Gara şu duzlaryny goşsak, şu duza gawat gelmeli. Indi men dowam edýän. Şulara aýrýan. Soraga gaýtyp gelýän. Soragymyzda näme diýär? Birinji 8 götürümli erginimiz, ýagny eren madda 8 götürüm diýdi. İkinjem 75 götürümli, ýagny eren madda başgaça 9 75 götürüm diýdi. Onda men şul erginiň massasyny x diýip alaýyn. Şu erginiň massasyna men y diýip alaýyn. Ondan şu taýdaky eren maddanyň massasy näme bolar? X köpeltmek prosent boýunça x köpeltmek 8 paýlanan 100% aýyrdygam. Bunu prosentlarda görüp bilersiňiz ýene 0,08x eren maddamyz eken şunda. Bunda da ýanky etsek 0,75 ýemizem bunda eren maddamyz. Ýagny y köpeltmek 75 paýlanan 100. Y köpeltmek 75 paýlanan 100. Edil şuňy ýaly hasaplaýar 0,75 y eken. Y'nin özü mum erginiň massasy, al 0,75 hem duz. Indi biz näme diýäs şu taýda? Biz ýan gorkadyk näme diýdik? Aýdaly şuň düzüminde duz, ýagny eren madda muň düzüminde duz bolsa, şol kysmy goşup şundaka deňelmeli diýdik. Onda näme diýäs? Şundaka duz 0,08 şu hasapladyk. Bu gapdaky duzumyz hem şu. Şol kysmy goşsak näme bolmaly? Birinji gapdaky
Dudun mukdaryna deň bolmaly. Deňdir 168. Onu men şunu ýokary kas düşünükledip näşdaýyk ýazaýyn. 0,08 x koşmak 0,75 y deňdirim 168 gram. Ýagny bu duzlaryň massalary. 68 gram. Indi ýene-de sorag. Ýagny şu erginiň massasy, şu ergin x, bu erginiň massasyny goşsak jemi näçe bolar? 400 gram. Onu iki erginimizi goşanmazda da x goşmak y muktary deňdir 400 bolmaly. Ine şu deňlemeniň arkasyna iki ütgeýän ulukly deňleme bardy matematika sapamyzda durup geçdik üstünde. Şuň üstünden bir x bilen y'miz çykýar. Indi näýle çykarýas? Mysal üçin ýerine goýma usuly bilen çykaryp bilersiz. Yani men şu daýlaryny aýraýyn size. Şu daýlaryny aýraýyn. Men x deňdir 400 aýyrmak y diýip ýazjak. Ýagny şunu soň alyp ne şu x'iň ýerine goýjak. Ýerine goýma usuly bilen men tapjak bolýan. Şu x'iň ýerine goýjak. Ve dowam edýän 0,08 ýagny şu ara bilen ýazaýyn şunu 0,08 köpeltýän 400 aýyrmak y koşýan 0,75 y deňdir 168. Garaz şutaýdan içine köpelip çykýan 0,8 400'e bunu y köpeltýän. Şeýle diýin. Olam 0,8 400'e köpeltsek 32 aýyrmak 0,08 y koşmak 0,75 y deňdir 168. Garaz şutaýda biz y-mizi ýagny 32'den 32'nin deňdiriň sag tarapyna 0,75 y-den 0,08 y aýyrýas 0,67 y bolýar. We 168'den 32'ni aýyrsak 136 bolýar. Ýani şeýle ýazgorkadan 0,67 y-miz deňdir 136. Biraz düşünüksizrä bolama mümkin ýazgym. Ýani garaz şutaýdan siz eýem bundan aňarsy matematika y-miz şutaýdan bizim 200 çykýar takminan. Gara ýagny şu iki ütgeýän ulukly deňlemeden bizim y-mize 203 çykýar. Y-miz deňdir 203. Şutaýlaryny aýraýyn. Yerine koyup işledik. Y-miz 203. Y çıkan soň x tapmak aňsat. Ýagny şunu yerine goýýas. 400 dönem 203 aýyrýas. X-mizen deňdir 197. X-miz deňdir 197 gram çykýar. Şutaýda yerine barlak görýäňiz x 197'nin 8% goşmak ne y 203'ün 75 götürmi deňdir şu duda çykýar. Esas bärde logika düşünmek ve şoň netijesinde bir işleýäs. Muňyan misallar ýene-de köp işler düşünmeňiz üçin bu bir kynrak usul hökmünde bolýar. Biz gaçaýdanmyza biz näme etmeli ekenik? Ýene men şu taýdan size täzeden ýene düşündirýän. Asy düşünükli bolar ýaly. İlkinji şeýle ýazýas. Taýarlamaly gabymyzy ýazýas. 400 gram ergin şu. Bize taýarlamaly. Soň bize nämelerden taýinlamaly şonu şadyýas bärik birinji gabymyz, ikinji gabymyz. Şeýle ýazaly. Birinji gabymyzyň
erginin mukdary x, ikinji gamamyzyň erginin mukdary y. Gara ikisini goşanmazda näme bolmaly? 400 bolmaly. Şeýdip x goşmak y 400 diýip birinji deňlemämizi ýazýas. Soňra biziň etmeli işimiz birinji gamamyzda 400. Näçe prosenti? Eren matda 400 köpeltmek 42 paýlanan 100. Gara eren matdan tapmaly biz. Eren matdamyz 168 gram eken. Ýani muny tapdyk. Şimdi şu taýda şul erginde 8 göterim diýip berýär. Bize eren matda bu erginde de 75 göterim diýip berýär. Bize edil 400 ýaly anyk dat berilmet bolan üçin x diýip ýazdyk. Ýöne şonda da biz eren matdan mukdaryny tapyp bilýäs. X'i 8'e köpeltip 100'e böleriz. Gara 0,08 x eren matdamyz eken. 0,75'em diýilýän bärdäki gapdaky eren matdamyz eken. Şol ikisini goşýarsam belin deňdir 168 bolmaly. Ine. İkinji deňlemämiz hem şu. Birinji deňlemämiz näme diýdi? 400 deňdir x goşmak y. İkinji deňlemämizi men size ýazaýyn. 0,08 x goşmak 0,75 y 0,75 y deňdir 168. Ine şu iki deňlemäden bir x bilen y çykarýar. Erginler baradaky sorag çözüli we tema düşündürüşmez şulardan ibaret. Ýene de bulaňysynda köp durup geçer. Kyn mysallar, bundan hem kyn mysallar bar. Ýani işlemeli üniversitet derejesindäki mysallar. Ýani şu günlük şulardan ibaret. Sag bolun, saglykda görüşelim.